Ali Bey, bu serginin esas maksadı näme? Bu sergi Евразия 2025 Halkara Bilim Sammiti bolup geçe. Bu sergi Türkmen firmalar arasında ilkinci kesek biz gatnaşýas. Bu sergide dünyanın her tarafından 60'tan gorak döwletinden gelen üniversiteler, üniversitet direktorları, rektorları, käbir üniversitetlerin bilim ministrleri hem gatnaşýar. Bärde diňe üniversitetlerde isem bizim ýalyk halkara derecede işleyen agentstwalar, firmalaram bar. 2000'den gorak gatnaşyjy bar. Daşary ýurtlar bilen, misal üçin Ýewropanyň köp döwletleri, Germaniya, Büyük Britanya, ondan soň Italiya, başga döwletlerden Malezya, Amerika, Sretn Asiýadan, ýani Merkezi Aziýadan Özbegistan ýalyk döwletler hem bar. Bunlaryň üniversitetleri bilen we firmalar bilen hem duruşuk geçirdik. Köp peýdaly zatlar çykdy. Mundan beýlek Ali Baba Akademiýasy diňe Türkiýe we Kipr del isem Ýewropaýa, Amerikaýa, başga döwletlere, Malaziýada açylýas. Nesip bolsa siz biziň bilen galyň, täze habarlar siziň üçin gelýär. Halkara derejedeki iň uly bilim sergilerine we sammityna gatnaşan tek firma Ali Baba Akademi. Ali Baba Akademiýasy bilen galyň, hemşe bir adım öňde bolun.